Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 27 mart 2025-nji ýyl. Bugünkü etjek, siz bilen etjek bolýan söhbetdeşdigim bir ýurdun içinde bolup geçjek ýa bolup geçýän wakalar bilen baglanşykly bolupdyr. Birisini diýäli, ine bir hepde bäri ýurdun daşynda ýaşap beren özlerini aktivist diýip adlandyrýan adamlar halkymyzy öňümüzdäki ýekşenme güni ýagny 30 martda şol namazdan soňra adamlar meçide gelen adamlar namazdan soňra hökümete garşy ýörüş etmäge kimse opol köşüňe barmaly kim ýankydy welaýetlerde häkimliň öňüne barmaly. Şu arada men siz bilen öz pikirimi paýlaşmakçy bolýan. Şunu sabır edip dinlen, oturun, özüňize gerek netijeni çykararsyňyz ýurtdaşlar. Her kadatyň göz başy bar diýip men uzur aýdyp gelýän. Şu protestleriň ýa hökümete garşy alınıp barylýan hereketiň işiniň halky taýýarlamanyň öz bir geçmişi var, taryhy var. Şu zatlardan başlaýan şu günkü gelip getir. Näme üçin? Şol döwürki protestler başa barmady ýa bolmady. Zatlaryň sebäpleri nämedi ýa kimlerde indi bugünkü näme edilýär ýa näme ediljek. Gelin onu taryhdan başlasak 1994-nji ýylda dolanyp gelelim. O arada gaty az maglumat berilýär we berilmeli. Ondan mümkin sebäp şol taryha gatnaşan adamlaryň bir bölegi bir topar häzirem Türkmenistanyň içinde ýa-da şolar howp asyna eger şol döwür şol işlere gatnaşanyny bilse onu hökümet şol kowunam ýygnamagy gaty hyjyly görnýär. Şol sebäplere görä de biz 90-njy ýyllardy bolan wakalardyň bir kiçijek bölügini açyp halka maglumat hökmüne berdik. Galanna mine ýurda baramyzda gönüne halk bilen görleşenizde aýdyp beres bütün Türkmenistanyň öňünde. Näme boldy? 94-njy ýylyň oktýabr aýyna biz ýan taýýarlyk görüp başladyk. Biz diýerim kim Moskwada ýaşap beren ýanky Türkmenistanyň çykan ýurtdaşlarymyz bar. Şolar Sultany menem. Indi şol ýurdun içinde ol döwür adamlar gaty aktivdi. Gördiler 94-njy ýylda Niýasyň ters ýol alyp barýany biz düşünürip ýetişdik. Azatlyk radiosynyň üstü bilen we kömegi bilen şol döwürki ýol başçylary Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň ýol başçylary bize gaty kömek etdi şu meselede. Bizim halka çağırış etdik, sonra aýtdyk biz barýar seni noýabrdan 7-nji noýabry bayramçılığa gawatlap biz şu taýda miting geçirmekçi. Şunu hökümet öňünden taýýarlaýa aňyrky şu nädip bu adamlary gysaja salmaly ýa bu adamlary nädip kapana düşürmeli. Başta biz gürleşipdik şular ýaly etmeli işlerimiz bardy. Kim ýurda nähil ýol bilen barmaly, haýsy ýol bilen. Men öz barmaly marşrutumy aýtdym. Ondan soň Hoşaly Garaýew neresi? Ol aýtdy, nira kim bilen gitmeligini Murad Esenov bardy. Ol aýtdy, ýurda baramyzda her birimiziň etmeli işimiz bardy. Kim halka ýüzlenmeli, kim telestudiýa barmaly, kim adamlar bilen KGB bilen polisi bloklamaly. Hemmecik zat ýazyldy. Etmeli adamlar bellidi, ýurdun içinden gelirler bar. Ýöne şol döwür ediljek işlemleri hökümete ýetirip oturan adamım bar. Onu men staýda siziň öňüňizde günelläp oturmaýyn. Ine ýurda baramyzda hemme dokumentler çykar. Şoň üçin men aýdýan zadym ýurda barýançak şu meselede bir sabır edin, kanagat edin. Şunu aýdanym bilenim ol adamy ýa ol adamlar biz häzir jedasyny beriljekler, sebäp ol adamlaryň Ýewropada ýaşap oturan.
Şoň üçin şo taýda ine noýabryň ikisini aňyrda ýemani Hoşaly Garaýew bilen Muhammed Murat Aýmyradowy ýygnaýarlar Taşkentde. Olar Taşkentde uçup Taşkentden soň Aşgabatda barmalylar, Moskwada. Olar şo taýdan ýygnaýarlar, ýanky olaň bolýan kwartirasyny, telefonyny oşol agentleriň biri bana ýetiripdir. KGB'de haýyş edýär. Özbekler KGB'sinden ondan oşol dowr Islam Karimov'am gönül şolary Türkmenistana tawsyrýar. Ýoksa şol rahatlary etmäge ýa ekstradisiýa etmäge Özbekistanyň Türkmenistana şol iki ýerde ekstradisiýa etmäge Özbek tarapynyň hiç ne haqqy ne hukugy bardy. Näme üçin? Ýanky Hoşaly Garaýew şol dowr eýýän Orsiýadyň doly grajdanyny ýa watandaşy ýa ýurtdaşy nähili bagdasan şol dowr grajdanyny eline Rus pasporty. Muhammed Murat Aýmyradow eýýän şol dowr berilip başlapdy emma iki grajdanlyk. Hem Türkmenistanyň grajdanlygy bar, hem Orsiýadyň Ýeltsin bilen Niýaz şertname baglaşypdy. Şonu birinji pasportda Niýaz şol iki döwletiň grajdanlyk pasportdan Niýaz Ýeltsini ýa-da ýygnakda gowşurypdy. Bilen ulu dabara bilen. Beýlek ondan şol hökümetdäki ähli ýolbaşçylar, ähli ministrler Niýazdan başlap täşir soňky köşk işgärine çeli şol dowr Orsiýadyň grajdanlygyny aldylar. Indi Muhammed Murat Aýmyradowyň grajdanlygy bar. Şol ikisini bular ekstradisiýa ediljek bolsa, onda ýygyny Orsiýada bermeli. Emma näme üçin Özbekistan Orsiýa Federasiýasynyň iki grajdanlyny elini zynjyrlap Türkmenistana ugrady. Şo boldy. Şol döwrem eýýän diktatorlar birik bilen hyzmatdaşlygy ýoly goýýardy. Ýöne bir bellap geçmelini ýuridik fakt şol döwr birik ýanky tutsaglary, beýlekileri, baş wazirlary şolaň aýdyşýar ýani maňa ýön köşýär terroristleri öz ata watanyna gaýtaryp bermek barady ýa bir döwletden beýleki döwlete bermek barady hiç geli şertnama ýokdy. Bu şertnama döwletara şertnama soňra ýüze çykdy. Bu ikisini aketdiler. Hoşaly Garaýewiň 1998-nji ýylda bolsa gerek öldü diýen habary geldi. Hemana bir türmede özüni asyp öldüripdir. Ol ýigdiň özüni asyp öldürmejegi düşnükli zat, biz üçin onu sebäp karate boýunça gara kemer ýa gara poýasyň eýesi. Ýaş ýigit ine many şeýdip türmede öldürdiler. Ondan soň 18 ýyl oturandan soňra Muhammed Murat Aýmyradowy türmeden soňky deminden boşadýarlar sebäp şol owan ýaşullary Aşgabatyň etegindäki bir owadan bar Gurban Gulyň aýagyna ýykylypdyrlar. Indi bir beräýin. Olam bir tokga et. Endan jany erap akan yaradan emeden ýa-da gözler görenak diýip abat ýer ýok endan. Türmeden çıkandan sonra olam 3 ay yetmän ýok bolýar. Ine şo 94-nji ýyllaky şol ýörüşi taýýarlan, mitingi taýýarlan adamlar içinde ine şol ikisini duran ýerine şol hökümet ýok etdi. Indi şo taýda 94-nji ýylda kimin näme günäsiniň bardygyny o taýda ýazdym, aýtdym, duran arxivde emejik. Şonu men tutsak edilemden sonra ýemede bir ay ýatdym şol ýemede türmesinde Orsiýadyň Petrovka 38-nde men Aşgabada ugradylmam hakyky aňyrdan ugradypdyrlar bir konvoy bir wazywatlarda bunu kowda ýatan ekan garaşyp samolyota bilen. Ýöne şo halkary gurumlar, halkary jemgyýet şol sany Amerikanyň emesi elçixanasy şu wagty işgin gatnaşdy. Men ykbalymda ondan bana şo taýda ýanky 7 döwlet men alja ekan siýasy gaçyp atyrdy bermek üçin. Şolan birim Şweýçe men Şweýçany saýlabym. Ine şeýdip men 94-njiň ahyrynda şo teklip edildi.
Türmeden çıkandan soň bir ay keselhanada ýatdym. Şol agdymdan gan gelip aşgadan ýaralar açyp soňra da 95-nji ýylyň fevralynda da men ýa Şweçiýa geldim. Inni 95-nji ýylyň iýunçylar meselesine gelýär. O 10-njy ýyl, 15-nji ýyl, 95-nji ýylda şol ýanky Aşgabatyň ýigitleri ýörüş gurnadylar. Kim gurnady ony? Köşeden azlar neresen oğlanları köşeden yan bağışlan bir yemeden Hitrovkadan köşedenim familyası var. Adrayt bir zaman Gulgellan'dan yaz. Ine şular iki yigit protest gurnaýarlar. Gulgella aňyrdan köşeli oğlanlar alıp gelýär belleşen ýerine azlarym dogarlary bilen anky Hitrovkalı oğlanlary belleşen ýerine ýygnaýarlar giýje bir ýerde gurulmadyk fabrikden bir ýerde üýşüp şo taýda oturşyk edýärler, ýýärler, içýär. Ýaş ýigitler kimse araq içýär, kimse başga zat edýär. Gara şol 10 kysyny bular ýerden şol diýilen ýere Aşgabatyň merkezine ýörüş edýär. Öz özünden bolmy? Ýok, elbetde ýok. Şu ýörüşi esasy gurnaýjy ýa urukdurujy Abdukuliýew. Gulgellan'dan ýaz, ýa Moskwa iki gelip gidipdir Abdukuliýewiň ýanyna. Onu soň aýtdy Gulgellan'dan ýaz haçan Norwegiýa ýanky olan fiýasy gaçyp atalgy berilenine türmeden çykarylyp Aşgabatdan ştat getirildi Norwegiýa. Şonu gurulmady. İki gelip Abdukuliýewiň ýanyna barypdyr, biz haçan etmeli, näme etmeli, nähil etmeli. Abdukuliýew şo taýda aýdy. Eger siz iki sutka, yani 2 gün saklanyp bilseňiz, şo taýda mitingde köçelere çykyp, 3-nji gün men Mariýan Aşgabada diýdim. Men ol işlerde ýok, maňa aýdylyp edilen işlerem däl, ol döwreýän Abdukuliýew emma gatnaşyp kesipdim. Oňam sebäpleri şol ýanky 94-nji ýylda Hoşaly Garaýew bilen Muhammed Murat Aýmuratyň tutulmagy. Şo taýda da ýene Abdukuliýew eden ýalňyş hereketleri bar. Onu men ýüzüne bazardadyp bassym. Şondan soň 98-nji ýylda çelin men Abdukuliýew bilen asla salamhelik işledym ýok. Indi 90-njy ýylyň dolup gelsek, şol 95-nji ýylda oglanlar köçe çykarýar. Bulan elinde ne yara var, bularda ne tejribe var. Miting ýa-da protest geçirme. Şo köçäň ugrundan ýörap barýarlar, polisem Mehmet eýam taýýar. Şu ýörap barýarlar bir bölür, o köçä sowýarlar, aňyrak ýörýär, ikinji bölüm başga köçä sowýarlar, aňyrda da awtozaklarda maşinalary ýüklep biler ekidýärler. Hemmesini ýetmäke, iki sagada da ýeten şolaň ahly örüşi. Ene ýüzden gowrak adam ýygnaly şo taýda. Bulan kimse öldü, kimse türme üyemesi berildi. Aydılmalı zat bar bolsa şu taýda aslan diýilmeli zat, esasy zat şol ýörüşi göz edip şu adamlary, şu ýaş oglanlary göz edip kimsene 10 ýyl, kimsene 15 ýyl türme suçsaglygyny berdiňi ýaz. Şolaň içinde aktivlarynyň biri Çary Murat Guruw diýip bir ýaş ýigit bardy, Hitrovkaly. Şunu beýleki şol halk görsün, soňra bir-birine aýtsyn, hökümetiň şular bilen nähil soňra hasaplaşýan diýip, şu neresen urup türmede gög al edip, soňra iki gözüni oýup çykaryp, jesedini en atasyna berýär. Ondan bir musulmançylykda jeset ýugulýar da akidilmäkä goýanamçylygy. Ene şonu ýuwan adamlar ömründe bular olur ýaly ölümi görmedik adamlar. Hasan Türkmen bular ýaly jebir çekip jeda berilip öldürülen adamy ýuwup ardyp soň kuýanyna ugradyplar. Gökdalyk görür ýaldan Mansur Aşgabatyň jany iki gözüm çykarypdyrlar. Ýok iki gözüm. Ene şunu berýärler, ondan bütün Aşgabatyň içine ýaýrýar, soň bütün Türkmenistany ýaýrýar. Eger şu hökümete garşy çyksaňyz, ene siziň iki gözüňizi oýup, ene Çary Murat Guruw ýaly en atasyna goýuşurlar. Ene şondan soň 90-njy ýyldan soň bir hereket dolu ýatdy. Aşgabatda soraýaňyz da näme üçin aharlar çykanapdy? Ene çykmady ýaly edilen şu sebäp şu taýda ýurtdaşlar. Ýoksa aharyň ýigitleri aktivdi. 89-njy ýylda çykdylar,
94-nji ýyllarda çykdylar, 95-nji ýyllarda çykdylar. Beýle oblastlarda adam barmy? Balkanyň başy ýok, onu aýtmak gerek. Ene soňra näme boldy? Bular ýygnadylar. Damdarslyk 98-nji ýylda Awdukulu geldi, ay bolýa başlaşaly näme hoşalym ötürmede öldü. Işini dowam etdirjek bolsak biz ýurda barp çözülmesek bola bilen boljak gelip Moskwadan ýörütem men öýme geldi şu wetse men barama. Geldi düşündi men nidim bolýa onu halkymyň hatyrasyny hoşalym. Aryn almak üçin beýle kowlularyň bar. Tutulan urulan ýenjelen basylan men radylyk berýän onu işi dowam edelim. 98-nji ýyl. Şondan soň ol Moskwadan maňa jaň edýär. Men ýeme diýär, Palmaryew bilen ýemek edýän Aşgabatda. Niýe soň şo döwür edil ýemek edipdi näme? Amerika. Çağırlypdy Bill Clinton'ın ýanyna. Gel senin bileg edelli. Men nidim nädip baryn birinjiden. Men elimde pasport ýok. Men şo Birleşen Milletler Guramasynyň beren bir gaty kagyzy bar. Şo bilen ýaşapdy. Awdukulyň elinde pasport bar, ol Russiýanyň garajdanyň. Nira ise haqqy bar. Ol bir. İkinciden men näme üçin otak gideýin diýdim. Näme bar? Aýdýa baryp diýär şo taýda diýär, adamlar üýşük menen baryp adamlar bilen görleşik diýär. Sen barda görleş, näme netijesi bar bolsa, soňra eger uly iş ula ýazjak bolsa, soň menen o adamlar bilen barmaly ýerine de baran, çykyş etmeli ýerine de eder. Ýöne sen ol 94-nji ýyldaky edişini ýaly, men oglaryň başyny boka sokjak däl Awdukulyw diýdim ama. Ene ol gitdi Aşgabatda aýaly bilen barýa şo taýda bir gün bolýan giden hümer halk garşylap Aşgabatyň gyragy ay Awdukulyw geldi, Awdukulyw geldi. Ertesi gün munna KGB çağırýarlar şo taýda padwalda saklaýarlar bir gün. Näme soň Orsiýanyň elçileri bar. Aýtan git. Ene hazır ýygyna Moskwaga gaýt, soňra biz saňa kömek edeli de ştaýdany uru diýär. Oğlum, ne şolong diýen edip, ene Aşgabatda halky galdyrman baranandy. 2 günden soň öýde ýygyna gaýdy 2-nji gün. Ene boldy. 98-nji ýylyň şu bilen tamam boldy. Ene aýlanyp dolan 2002-nji ýyla gelýär. Ene bu işi Boris Şeýhmuradow ýoldaşlary bilen iklim şol maşgalasy hemmesi şol taýda normal mitinge etmeli hereketlere gatnaşan adamlar ýa ýol başçylyk ederler. Ene men pikir edýän wagt geçdi hemmesi gatny ýyla çykyp durdy. Şol geçirilmeleden mitinge şol 94-nji ýyllakynyň 95-nji ýyllakynyň 2002-nji ýyllakynyň hemme ssenariýasyny gurnan KGB. Aşgabat. Bizler biz ýani meni meselem Awdukulyw biz ýolbaşy diýip şunu öňüňde tutdy. Şunu gelip arýar, ay bar ene bütün millet saňa garaşyp otyr. Ay hemmemiz köçe çykýar, näme diýäsik bu. Yalan sözleýärmi? Ya bilim ynanyp gidýärmi? Özüne gowny ýetýärmi? Öz çağılara gatnaşanak Awdukulyw ýoksa men oglugy menden uly bolmasa kiçi däl oglaryň şo döwür Moskwada. Näme üçin men üstan çyrpa çağam taşlap gidip bilýän ýurdumy? Hereketler edip bilýän, emma ol öz çağalaryny öýüne saklamaly, halkyň çağasan köçe çykmaly, onu prezident etmek üçin. Edili şol işler. 2002-nji ýyla gaýdyp gelýär bol, bu ýanky Awdukulyw berdi. Norwegiýada şol döwür birleşen Türkmen opozisiýasynyň ýolbaşçysy, menem oň orunmasary. Ene şolar gitmer, 2002-nji ýylda şolar tutulanyna berdi, gaty gelişmejek işler edildi. Oň hemmejik men şu taýda siz aýdyp oturmaýyn. Ýöne şol 20-nji noýabrçylar tutulanyna begenip şoňa sadaka bererlerim boldy. Türkmen opozisiýasynyň içinde. Şonu aýdyn. O hakykatdan hem şeýle. Indi biz häkimet bize galy diýen ýani. Näme üçin beýle boldy 2002-nji ýyl? Ýoksa men şoň arasyny araçy bolup kän işledim. Şolar ýaraşdyrjak bolup ýurda bardyrmak üçin. Bular bar paýlaşyp bilmeýän şu güneçeli şol haram wezipe, prezident wezipesi ýurtdaşlar.
Abdukulum prezident boljak, Boris Şikmuratov prezident boljak, yenen bir aňyrda prezident boljak, bir hökümet başlygyny boljak, näme boljak, halkdan sorulýan zat ýokdy, men boljak. Niýaz Baýras men bolýan şotak. Men aýdýar, o bir halkyň salasyny geňeşine goýun. Baraňyzdan soň ine ilk başdan şundan bir dinalik. Sonra halkyň öňüne çykyn, kim halk haýsyňyzy göterse şo bolarsyňyz diýdi. Bolýa dil ucundan bolýa diýdi, ýeňsedeniň bula ýene-de bir-biriniň garşysyna işleýärler. Ine şo bilen 2002-nji ýylda ýene-de şol hamana Niýazyň janyny kassedildi diýdi. Bir ýurtdaşlar bir deňeşdirme üçin size bir zat aýdyp berýär. Teredin Niýaz şu ýolga gelýärkä, men geçşek ýoluny bir kamaz maşyn saklapdy. Maaşlan. Ondan ol kamaz maşyny näme bir ýanky yklimlary degişilip aýdylýar. Şol Niýaz köşküne gelýär bolup bir sagat geçmäke ene Niýazyň janyny kassedişlik bulunarly, döwlet agdarlysy gurunarly. Howun şu bana yapılan günah 94-nji ýyllaky günahny indi köp meşhurda ene bir gidip ýatan ýüzden owrak adamyň boýuna dakýarlar. Ine günahkarlarym yklimler diýip aýdýar. Bir sagat geçmäke. Aýjanyň bir şunu bilýän bolsa, onu ne için şu cenayet diýilýäniň goşadyrna üçin siz öňüni almadyňyz. Bilýän bolsaň ne için öňünden saklamadyňyz yklimleri? Ýok. Bana şu ýöreýti, şu bir da tak türk bolan ýaladyldy, şular ýygnaýl, olar ýygnaýl halkyň gözüniň oduny alnaýlyp edilen ine ssenari görünolan. Men bu arada soňra şol 2003-nji ýylda Jenewada, Şweýçariýada 54 döwletiň öňüne ine sowetname hökmüni hemmejini punkt getirip berdim. O arhivde durandyr hemmejini, ýöne şu sizin wagtyňyzy almaýan, ýöne aýtjak bolýanlardy. Ine şu taýda da hökümet öz oýunyny gurnap, halkyň gözüniň oduny aldy, adamlar öz hakyky üçin köçe çykmaz ýaly. Indi haçan diýilýär maňa, ay näme işlediň şu döwür, näme üçin etmediňiz? Ay sen näme nerede boldun deputat diýe edilen işden bir habar o pilin ulağyny uklap ýatan dünkü götü türsükse ılgap berir çağırır şu işlerin bolany. Indi bugünkü gün o maňa gyzalyk berýär ýa-da akyl öwrediýär. Bolýa buňa üstünden geçdik. Ýöne iş toktady. Ine 2002-nji ýyldan ta 19-njy ýylyň ahyryna çelli iş ýatdy. 17 ýyllap halkda hereket bolmady. Şol 13 ýyl ýakaja özüm barym diýip aýdýar syýasy meýdanyna. Şol hökümete näme diýsem, hana azatlyk radiosynyň üstü bilen aýdyp geldim. Ine ulu gördün ýa men iki dünýede minnetdar, ine nazar Hudaý berdi diýip ýaşulymyz bar şu taýda işleýär. Ine şol ýol başçylar näme diýse şu men aýdym sözümi efirde geçirdi. Köp zady. Men müňde urrady şol adamdan. Ine gepin keltesi, ine 2002-nji ýylyň beýdip ýapyldy. Soňra näme boldy? Ine aýlanyp dolup gelýär, 19-njy ýylyň 20-nji ýyla geçilerine özüňiz bilýäňiz. Ine halk bildiňläp başlady, fapara kemedi, ýuwaş-ýuwaşdan galkyp başlady, Türkiýede hereket başlandy. Ine şo döwür tragediýa mele geldi, ine 60 oğul ýigidimiz wepat boldy. Ine şoň üçin halka ýüzlenme adamlar gelin, o dogurluk kömegine edelik, elide dolin, goluda dolin. Gelle hemme türkmen. Jaýladylar, sadakasyny berdiler, mazardaşyny dikdiler. Ören minnetdarmy? Agdy bir halkymyz bardy şo döwür bizim. Bärde ol halk gelmedi, halk bolmady diýer bir aýdarýar zat ýok bärde. Ine şonu aýdaýyn. Bir görse halk gidip barýar, mögjap barýar, oglanlar gyýlar ýerli ýerden çykyş etdiler, halkyň sesi diýip 3 minut, 5 minut kimse öz ýüzüni açyp, kimse öňüne ýanky gül goýup, kim çüýşe goýup çykyş edip başladylar. Şol aňyr haram rejime garşy. Ondan hökümet şol uklap ýatan ýaçaýkalaryny getirip ara soktu 20-nji ýylda, 21-nji ýylda. Şu agdy bir bolup barýan milleti dargatmak üçin oýlap tapan bilen aňyr KGB-ň ýa MHM-ň oýlap tapan oýny adamlar siz barıňda şol konsullugyň öňünde miting edin diýip. Menem aýtdym, o taýda miting eder ýaly hiç şert ýok, mümkinçilik ýok, howpsuzlyk ýok. Ana şu döwür hakykatdanam halkyň bir galkynysy boldy, adamlar öz güýjüne ynanyp başlady, birek himayet edip başladylar.
birer tanap başladylar. Yurdun içindäki bolýanlatlary, jenayatları, beýdozgunçylyklary tanqid edip başladylar. Sonra halkyň sesi diýip kitijek 3 minut, 5 minutluk rolikleri uradyp başladylar. Maňa kägünler 2-den 3-den gelýärdi. Her gün pesenden 30, 40, 50, 60 adamım can ederdiler. Yetişip bolana ýadýanlar näçe adam. Ine şeýdir, kızgalanly döwür boldy ýöne bir ýerden hökümetin buklap ýatan ýaçaýkalary geldiler, koşullular, ağzı bir bolup barýan milletini herse bir ýana böldüler. Ine şonuň bilen elçihanylaryň öňüne barym diýip wagaz nasihat edýärler. Özleri Kanada'da oturuyor, ya Fransa'da. Adamlarım şol Türkmenistan'ın konsolluğunun önünü tekleyelim. Neçedir qaytdım, barman adamlar, şu yer goruludur, şu köçe bir, ondan bir tarafa yörülýän köçe, öňünden ora video kamera koyup gelýän adamları geçip barýanlar, hemme surat alýar. Nese şu surata düşdüň soň pasportyňyzy bilen deňeşdirip görýär, şu suraty boluk oturdy. Siz adyňyz, familiýaňyzy aýtmak gerekkä. Şunça aýtdym adamlara barmaň. Şu tak baraýňlar diňe ursatly kagaz bilen barmaly, miting geçirmäge. O taýda da miting geçirmäge ursat berilmejegini ona aýdyp berdim. Näme üçin? Sen ol darajy köçe bir tarafa ýörelýän. Onsoň ol ilçihanyň öňü. O taýda miting geçirdilme, o tak bar bir adam, iki adam bol katyn gowşur, bir 10 minut gürläp kapsyny gaýdyp bolur. O sen yüzlerçe ya müňlerçe adam o darajy köçe ertip sana polis ursat berjekmi? Elbetde ýok. Ine bir kanun gittiler, bir gezekden 2 gezek hamana bararlaryny ine iş bitirenmişler, özler bir ýerini tutupdyrlarmy, bir ýerini urupdyrlarmy, özüne şol bahana gözläp inem şol gurunan adamlar yurdun daşyna aksa bir şu Türkiýedäkilere men hana bütün Ýewropany ters aýlanıp berýär özlerini şol siýasat gaçyp atalgy gözläp. Ama şol bir siýasatçy bolupmuşyn hemme şu takbaran üçin. Dur oýnalýan oýun. İşleýän adamlar. Ya halk üçin jepa çekýän adamlar. Häli häzirem otyr şu Türkiýanyň içinde öz halky, öz milleti, öz gelejegini alat edip. Ola hiç şerik çıkıp gidenak ya kaçıp gidenak. Ondan şu yerde kimin kimdigini adamların arasında näme parkın bardygyny siz özüňiz ýurtdaşlar ölçöründe dökäýin. Diýjek bolýan zatym şol 20-nji 21-nji ýyllarda ýaňy aýaklanyp başlan täze nesil, 3-nji nesil özüniň hakky üçin göreşmäge taýýardygyny görkezdi. Bizden bulara yetişi billigimizden, olmamızın çatdığından, billigimizden tecrübemiz paylaşıp, bolon zatlara aýdyp berdik, bolmaly zatlara aýdyp berdik. Ine şu taýda halk ýygranyp başlady. Ine şu taýda biz Milli Halas Etiş Komitesinden döretdik. 12 adam döretdik. Ýanky Saparykly bilen Halmurat Söýüň golu bar, şu gurman döredildiň aşağı. Galan ýigitlerim, gyýlarym, ine şu guramaň daşyna ýygnanylar, ýurdun daşyndakylarym, ýurdun içindekilerim. Ondan şol guramaň adamyň şu guramaň içine guruju mejlis hem döredildi. Şuň kun görýän adamlaryň, olar şu guruju mejlisiň agzalary. Emma Milli Halas Etiş Komitesiň agzalary ýurdun içinde, bak olur, yüzlerçe mi ya, müňlerçe mi? Onu diňe ýazary bilýär. Näme üçin biz şol hökümetiň hem ýyzarlamagynyň, ýyzarlanma howpynyň aýyrmak üçin orluklaryňyzy döredinde öz etmeli işleňizi maslahatlaşyň öz obaňyzda, öz şäheriňizde. Soňra täze Türkmenistanyň yerli dolanýşy geçilenine enesiz şu taýda öz obaňyzda, öz şäheriňizde, öz etrabyňyzda eýelik etmeli. Şo ýerler dolandyrmalysyz. Dip ene adamlara aýdyp ýurdun içini, daşyny orluklary döretip başlady. Muny görüp hökümet garşylyklaýan adamlary oýdular. Kimlerden özüňiz görüp otursaňyz, o hiç ýerde ýanky siýasatda ýa bir döwlet işinde görünmedik adamlar indi ekrana çykyp welilik satyp otylar. Ay ine eýitmeli, beýitmeli, olar eýlede, bular beýle. Öz aralaryny bir gün birleşýärler, ikinji günden bir-biriniň üstüne bok döküp otylar.
halka ağına goýulýan zat, ay bula hiç diýsem agdy bir boljakka iş etjek adamy meňzana hany bir-biriniň üstüne paýş söz bilen ejen-de bajyn. Nädip biz bulara ynanyp, nädip biz bulan eýdine düşmeli ya, bular bilen bir iş etmeli diýen düşünjäni goýdular halkyň aňyna. Şonum şu güne çelli edip otylar. Ondan men bulara aktivist, boktivist diýende gaty görünmeli. Gaty görseňiz asmany ýere çekin, edip oturan işiňiz şol. Çykyň ekranyna goýun, emme diýen pohlamy. Goý halk baka bersene, beri we motiv. Halk. Halk samsyk değil. Ýöne edilen iş, o zaman hiç açan görünmedik adamlar, täzede nehemany bir ayda täze dogana ýaly bolup, ay ine biz eýle, olur beýle, beýdin bir aý diýip pasportlaryny çalışyp getirmerik ogu. Beýle kısa diýip ýurda barsa mene polisleriň aýlygyny, mehemän ýa-ni prokuraturanın aýlygyny galdyrjak. Ýene maýdýaly halky oda salmak üçin, ene diýe şol bayramçylykda aýallar kelläňizde ak ýalykdan çykyn. Oglanlar ak köýnek giýip çykyn. Ya jaýyň depesinden ak baýda gasyp goýun. Binahil gurrunmaly. Halkda ak köýnek bam geýer ya türkmen ak ýalykdan gyryp türkmeniň gyýyz gelini. Bir bolajak zatlar aýtmaly. Ol bilemem näme çilim çekdiler ya näme isgiçdiler ertesi gün şu zatlar halka teklip edýär. Bilen boldy şol 20-nji 21-nji ýyllarda. Sonra da öz guramalaryny özleri darga diýär. Son bular edilen iş ýanky şol 22-nji ýylda Türkmenistanyny Gurbanoğlu öz wezipesini oğluna peşkeş berdi. Indi muňa da bir saýlaw öwüşini bermek üçin şu ýurdun daşyna çykalar bar ýa-ni 20-21-nji ýylda halky bölüp başlar. Şolar ýetişbildiginden özüne kandidat görkezdiler. Hana? Ne diýmek? Resmileşýärdi. Ol aňyrky geçirildi diýen ýa geçiriljek diýen goşadyrnak üçin näki saýlaw ýa-da atadan ogly berilmeli wezipäni hamana ýurdun daşyndaky adamlar özleri gatnaşypdyr diýdi. O nähil gatnaşypdyr bilen özleri? Eger ýurdun daşyny şol aňyrda Türkmenistany geçirilýän saýlawlar üçin ýurdun daşyny meselem Türkiýede saýlaw komissiýalary ýa saýlaw urnalary ýaşyklar goýulmansyň. Bu näme bu? Näme oýuny? Ýöne şonu etdiler. Soňra bir gün geçibim utanman halkyň çykyp aýdýarlar indi bir elektron prezident saýladyk özümi dedi. Bir Türkmen halkyny asla insan hasabyna görünakmy biler. Men şu zatlara haýran galýan. Ine şeýdibim, bular şol Gurbanoğluň oğlunyň wezipesini tasdiklenmägine şaýat bolurlar ýa-da kömek etdiler. Bilen gurnulan oýun. Ýoksam halk, men diýjek bolýandan halk talap etmeli başlady. Näme üçin beýdi diýen? Şol saýlaw başlanmadan öň ýany, saýlaw diýenden şol goşadyrmak üçin. Halkymyz bäzi şu Türkdäki ýaşaýan ýigitlerimiz, gyýylarymyz, türkmenlerimiz, Türkmenistanyň watandaşlary, ýurtdaşlary çykyş etmeli. Biz näme üçin şu taýda ses bermeliler? Näme üçin şu taýda saýlaw uçaşdaklary açylanak? Bärde ilatymyň 60 göterme ýaşaýar diýip aýtmalylar. Ýöne näme üçin şol edilmedi? Düşýänizmi ýurtdaşlar? Näme üçin edilmedi? Biz ýani mene gurucu meclis Milli Halasy Komiteti halkyň aňyny şoňa gönükdirjek. Şu zatlaryň edilmeliligini kanun boýunça. Ýok, olur ine biz kandidatdy, ol kandidat, bu kandidat, o kandidat şaşyn gözüne sereden ýaletdiler, bir döwlet tejribesi. Bir gün bir edaran bir stoluny oturmadyk, ýurdun içine 10 adama çörek bermedik adamlar özleri prezidentliğe kandidat ödürleýär. Bu taýdadyň aýyrmaly bir adam ine geldi käridi. Halın hiç birisi yeka yerde halkın önüne çıkıp yolbaşçılık eden adam näle? Nädip bir prezident boljak diýen soragy var. Ýurtdaşlar oturun da özüm uçalım. O çölle oyun makıp beren çopan şolam
öz halkyna gezek geleni ya öz malyny sürüsüne gezek geleni bir eýelik gözü bilen garajakdy. Ýöne bilirdi döwlet tejribesi düýbünden ýok. Adamlar nädip döwleti dolandyrjak diýen sonra kim berdi özüňiz aýdyň şonu. Ýöne şu zatlaryň şu oýunyň şu bokuň içine halky sokdular. Ýa-da ýeme diýär, şu mal bütün dünýä ýaýradyp ber. Nadan tutmaly bolýar, Murat Gurbanow. Ine elektron prezident WhatsApp'ın yasan elektron prezidenti şu. Hanonla sana ses veren 400 000 adam spiserin var kızım. Kim ses verdi? Nerede registrasyon şonun başlaylı Murat Gurbanow. Sen ayt, men sen şahsiýetini ýetenýärmi? Aýsa. Sen ayt. Sen saýlandım men halkyň elektron prezidenti diýen. Ayt. Sen ine şu Türkmenistanyň kanuny boýunça birinciden şu taýda özüňi teklip etme hakyň hukugyň barmy? Ýok. Kanun prezident barada kanun açdy oku, şu taýda ýazyldy. Pesenden 10 ýyl üznüksiz inne 10 mäşe getiripdirler diýär. 10 mäşe üznüksiz ýurdun içinde ýaşan we işleýän adam özüň prezidentlik kandidat görkezip bilerdi. Eýen birinji punktda sen eýen boş ýigit, puç. Sen on goloyunu da barp bilen. İkinciden, sana ursat berildi diýemezde de sen ya saýlaw komissiýasyna ýüz tutmaly. Saýlaw komissiýasy sana ursat berenne gatnaşma. Sen şondan soň adamlary ýygnap, şolaň goluny zadyny alyp, bilemek Türkmenistanyň näçe adam gerek? 50 000 100 000 adam sesini ertip ady, familiýasy, pasportny danylary bilen merkezi saýlaw komissiýasyna gowşulmaly. Şonu edenden soňra sen täzeden ine kandidat bol 2 aýyň dowamyny sen o şäher aýlan halky öz programmagyny düşündirmeli. Etjek işlerini aýtmaly. Hani bizatly? Ýok. O öýde oturan ýerinden WhatsApp barakaty bilemek näil çilim çekipdir bilen. Aýdýarlar ine kandidatymy ertesem gün gorklayan Türkmen halkı elektron prezidentli boldu. Bilem halkı askermezliğin anır başı däli näme eýsenbi. Ýene de şol aýdy kutarynç taýda Murat Gurbanow men sana ýüldenýän. Sen aýt. Ene diktatura SSR ýykylyny 90-njy ýylda başlandy. Senem ýurdun içinde. Ulu biznes ettin, kiçi biznes ettin, o gurrumla buğun wajyplar, onu soňra ýurda baramyz aýna aýan edip çykarar. Nerede işläpdiň, näme işläpdiň, näçe işläpdiň, näme gazandyň, nire garşylapdyň, o zatly prokuraturanın işi maňa degişli däl. Ýöne sen 92-nji ýyldan ta 2005-nji ýyla çelli şol döwletde şol diktator Niýazowyň hökümre barlygyny kabul edip ýaşanady. Sen 2005-nji ýylda çykdym diýen öz sözüňde, men şu taýda razylaşmadym diýip. Razylaşmadyk bolsaň, näme bilen razylaşmadyň? Nirde eden çykyşyň bar? Ya sen işiň suwtda garalym, ya näme boldy? Aýdyp ber halk. Ýok o zatlar. Bolýa. Çykdy gün 2005-nji ýylda. 13 ýyldan soňra, 13 ýyllap şol taýda Niýaz halky taýaklap geldi. Göreňakmydyň sen halkyň ýagdaýyny? Dinlemäkdiň sen Azatlyk radiosu edilýän ýüzlerçe, müňlerçe çykyşy. Bolýa, onu etmänsiň sen. Indi 5-nji ýyly geldiň sen 2005-nji ýyl Azat erkin Fransy döwletini. Bu taýda kim sen elinden ýa dilinden çekdi halkyň ağrısyny ağlamagy? Näme üçin 2020-nji ýyla çelli nirde oklap ýatdyň sen? Fransiýanyň haýsy köşkünni? Ya näme ýyşgyny? Ýene de 15 ýyl geçdi Fransiyada, ta 20 ýyla çelli, 20-nji ýyla çelli. Nirde boldum? Näme üçin birden sen şu Türkiýede halkyň hereketi başlany geldiňde men bar bir ol bir ýözüňe bagyşlap boly maýmyn ýaly ol ýanky o Kazakstanyň dewekesi bar, elini gowşapdyr, ablaýazy. Edir şonu gaýtalap ötüňse. Özüňde ne figura var, ne öz hereketiň bar, hiç hemme elini uzatsaňam şol ablaýazy. Ýöndiňe ýüzüňizi çarşaýmaly. Düşünür näme üçin beýle? Näme hyzmatyň bar? Indi geldiň sen o 20-nji ýyla diýip bilersiň menem halk bilen deň oýanlym diýip. Halk bilen deň oýanan bolsaň onu näme üçin sen halkyň içinde der?
3 gezek, men bilýän 3 gezek, ay bolly men ynanama, hiç zat bolanak men çykýan gidýän yer depdim. Näme üçin onu tükülüňi ýuwdup ýanam 3 gezek ýydyňa gelýän. Diýmek sen öz erkiňi käkeleýän adam däl. Diýmek sana görkezme berýär, sen şol hökmen etmelidi. Görkezmeçiňin bilip otyr. Ýöne bu ýalanyň ýydyny derrew ýetdirdin. Ilkinji nowatda şo seni gorlap çykyş eden ýa şol guramany döreden adamlar bar. Ene şolar çykyp gitdiler sen guramandan. Ýa sen şolar kowyp goýberdin. Sen ben oňuşup işleýän adam ýok. Bir depäňde kurator bar, birim ýanynda baýdyk göterýänçiň bar. Ondan ol Kanadada oturan bar, ähelekki. Ene 4 adamsyz. Ama galyny. Sen prezidenta, sana 400 000 adam ses berdi. Näme üçin şol adamla çykyş eden? Ya sen çykyşyňa şany 400 000 adam hiç olma 1000 adam bir komment ýadýarmy? Ya 100 adam. Olum ýok, nire gitti bular? Murat Organ. Halky arlap näde ýol geçip biljek ya nire barjak pişirini ýynnamlygy samanhana çelli diye ýetdirdiňiz ýydyňyzda. Innem şol 20-nji ýyllaky 21-nji ýyllaky halkyň hereketini basyp ýatyrdyňyz Türkiýede aktiw hereket adamlar duwdagyny etdiňiz. Kimin ýere getdi adamlar görüp otyr samsyk däl. Siz nire itekleýäňiz. Maňa müňler çadım ýazgan da biz bu ýagdaýda işläbim ýaşabym biljek. Arzu etdik ýurda dolanır, emma bilen edip oturan işi bilen biz ýygyňyza galyp çağılamyz çörekdi goýjak. Bular bilen işe derýän adamlarda başla ýaşyl bir çekil ýasyp ýüzler çadım ýazdym. Men näme diýen olara? Ýok, bunun bärde işini dowam etdir, çağınyňyz menekleýän näme? Bir pensiýan bilen. Ene bular guturdum edip goýdular 21-nji ýylda. Innem 25-nji ýylda ýanky ýanwar aýy geldi boly. Aýdyldy da Donald Trump saýlananny. Çoňa ýetmäkem aýdan 25-nji ýylda çelşe 20-nji ýylyň 19-nyň ahyryny ta 25-nji ýyla çelli näçe tane aktivist ýigidi Türkiýeden alyp gitdiler. Şolar kim satdy? Şolar kim şugullady? Kim şolar tutdurup uğratdy aşgaby? Ýa-da aşgaby ýydynyň baryp şolar sorag etmedigine men anamyk. Şolaryň badyr şu taýdy. Sebäp ol Qur'an Gölün 45 tane kitabyň awtorynyň kimdigini men bilip otyrym. Ýurda baraly, ene halkyň onu çykaryp aýdyp beren. Ýöne şu mal diýjek bolýan adam, ýurtdaşlar, bular adamlary satyp, şoň üstünden özüne gazanç edýär. Bular hukuk goraýjysam şoň ýaly. Bir ýeri tutturýar, soň ýygynyň bardyk, türmede gördük, advokat tuttuk, interwiu aldyk diýip, daşary ýurtguramalardan 10 000 100 000 dolar, garant alyp atýarlar. Bular mugut käkelene halkymyň göz ýaşyny. Şu ýagdaý bilenem bular ýygynyň ýetdirdiler. 21-nji ýyla geldik. Häzir onu aýdyp berýän we bir minut garaşyň bir käse suw almasy bokurdum.